Kafe işletýänlere menden gowuja ýana dostlar. Like Benzema? Yes. Sen ne alakan näme şular? Esasy baýlyk. Elbetde geljek ädimden. Syçan iýilýänini göremokdym. Gowarýaňmy, gowareňokmy şu ýurdy nähili pikirde? Öýleri wetnamlylar. Bu ýurdam ajy zatlary gowy görýän eken-ä. Şu ýerden ýokaryk galmalymykan? Eý-bä, ýollar-aý. Gyssaglyrak zat etmesem bu gün ýetişjegim belli däl şoň üçin. Eý, gün prýam dik galýar ol. Daýza menden sagdyn görünýär. Şonda gorkunjana ýöne. Barym. Şular ýaly zatlar. Enjoy your trip and enjoy your life. Tizligiňe seresap bolup düşmeseň, ýüzüp gitmeli-ä ýerde togalanyp bary. Gömmekçiligine-ow. Mör-möjek hemme zat iýýärler-de, güjüge çenli iýýänlerini bilýän ýöne. Tagam bir elle sürüp barýan motory. Bar turistler bärde eken ahyr. Olar motor galdyrypdyr, ol nädip galdyrýar beýle.